Yoldaş siz? He. Siz diýmelen diýdiga. Siz diýmek. Sizden geçdigen. Oho. Ya siz diýmek gerek Bari. däl. Hey bro. Hey bro. Hey bro. Hey bro. Soraglary bir kepleşik bäri. Instagramda alýanna tomaşaçylardan şu gezek gaýrat etdi soraglarym özüň oku. Şu formadan barlak göreli men sana uğrattım. Şu anda sen haberim yoktur bu soraglardan şu anda açık görýän. Şu anda senli gün efire demek da kan tercüme halmay demek diýdiň. Daway şondan başlaly. Tercüme hala. Tebe abi içinde baş sonra almadım öýdän näçe ýaşynda? Standartny sorag almadyňyz. Almadım şonu. Şonu ýöne özüň gyzgaça özüň marada nirde okudyň? Şonu aýdyp bilersiň kanka. Men Gowunç Melaýew Annaýç 14 norluk toğsun öýlenen bir jagyýdymyz bar. 45-nji mektep Aşgabatda okudum, Gyllarbatda okudum, Marda okudum, Ramaşada okudum. Öňe hemmetine öz islegim boýunça çykanlaryň bar git diýen ýok. Öňe obstoýatçylyğa görä. Mektepden soň Pushkin adyndaky drama teatrda 1 ýyllyk aktyorluk kursy bar. Şonu okudum. Ondan soň gulluk etdim. Gulluk 2 ýyl Gyllarbatda. Ondan soň Medeniýet instituty boldy. 16-njy ýyly Medeniýet instituty. Oruň näme medeniyetde? Drama rejissöri. Teatran rejissöri. Öz orundan gitmäsiň ondan soň işde. Owa. Goýdyňmy sahna bir zat kino? Owa, döwründe ba. Kinoda teatran etüdler, spektakler, atriboklar goýuldy. Boldy. Başga. Telefonuň açsaýdan. Birinji sorag. Çağa Gowunç Melaýew özüň nähili çağa diýip ýadyna düşýärdi. Tähdit boýunçamy ka. Ay howa sen qara olmadyň, ýuwaşmadyň. Ejem aýdyp berýär. İşe giden kakımda işe okuwala gidenlerine bir daima seyretmeni goýan ekendir ýaş wagtyda. Ýürütde setkada taklan ekenler men kiçi wagtym. Jäjeklerden ýany ekenim. Aýyplaşmaň. Tükürýän ekenim daima ýetjek bolup şo ýetbilem ekenim de. Şo derejede bir gezek öýe gelip kapyny açdym da ejemin keçejekdi. Dwaý urunjydy okaýan eken talip şowa. Talip kapyny açdym, ılgak çık gitdi. Dur, gopa nira barýan, dur. Ýok, gitjek men şo derejede diýdi. Şo derejede bala mut bolup durna. Soň mektep döwrüne urşagana dälim men. Urşamakdym. Dawalaşamakdym. Diplomat işdim. Özüm alyp barşym çağa wagtynda. Birinji klasy Gyllarbatda okudum. Birinji klasyň ýarsyny 2-nji klasy 45'de okudum. Ondan soň Ramaşa gitdim. Ramaşadan soň Mara uratdylar. Marda 7-nji klasy çenä okudum. Şudar ýa-da bir ýerde. Ýok, men okaýadym. Gowdy. Ýöne umumy alanda hiç kim şu wagt kim şunu öňkü men kiçi wagt tanýanlar diýiler. Gowunç gowy däl, eýle däl, beýle däl diýip nöwmeklen diýemokdan ýöne diýiplerlermi ýa diýip bilmedilermi? Hiçim diýilme, gowy däl. Gowy däl diýilme. Ýok, melaýat onu ýaly elbetde täsir. Urşaganam dälim, gaty burada diýýärler. Ýa şo setka täsir edipdir da onda. Şo setkada başlap, şoň üçin ýöne her kim diýär ki adam çağa isleniň adam çağa bir bala mod aktivni bolsa, soňa betelýär. Köp kitap okap dilini açıptır. Doğru mu şol? Aýo, men köp kitap men okamaga diýdim. Gerekli adam özüme gerek informasiýam okaýan, özüme gerekli bolan kitap okaýan. Ýöne ýerderli kitap onu okap, onu kitap onu ýalak diýär. Merdan An Muhammed filan Atagelli Recep Gulyfoň her tanan gapdana bir gezek toýa giden bilýän. Bir gezek gittim, gördüm, ýygy derligini öwrendim. Atagelliň käbir şparga goşgularyny alypdym. Plany men halipam diýibilem. Ýöne syla horma dokumenta ýaşulmada diýilýär, halipa diýip diýilýär. Onu git goýdular ýöne. Maňa da halipa diýilýär. Dur, gönüm issenlik adam ma halipa diýende, dur diýen men halipa däl diýen. Şoň üçin onu ýa-da goşdy agam di dost brat diýene, o şeýle ulanma diýen men. Hey bro. Hey bro. Hey bro. Onu üçin men tak Koçmada olan geçen gündemde geçmen hey bro diýmek üçin. Aýna aýtma. Ýok, aýtma. Ya, üçüncü soru. Size sport üçin näme motivasiýa berýär diýär. Hemişe diýen bir rada başlap
taşlamak häfet bady. O zaman 17-nji 18-nji ýylda başladym. Imine şu sport zal, fitness uğru bilen. Şunu men taşlap bilemok. Taşlatdyran ogam özüni. Näme disiplina, tertip düzgün bolýar. Şonu özüňe wirabat we şonu özüňe taplaýa. Disiplina. Şoň üçin gowzat sport bilen meşgulanmagy çağırýan. Sizi we seni we sizi. Gowzat özüň. Soň sahnada bir kostüm alak giýende de isenlik ýerde geçik giýende de oturýar. Ýok, oturýar. Alalaşamak şoň. Ýok. Dogry. Biz ana kostümüň ştaýjy durup durýar. Şoň tikdirýän. Soň kubat alyp ýatyny. Ya men bahana götleýän. 50%'ym tikilen. Näme etjek ýer bilen ýatjakmy? Sen grafik rejimiň ýöne. Bolar ýaly dällay. Görýänlay bir käçenlä sen stories goýýan da diýen. Ondan soňra ýerden 8-de ýan zally. Mümkin däl ol ziýan edýän sen özüňe. Ýa, men sağly ýarany. Wapşe ýer bilen agyr iş etmeli däl. Ýürek intek oýanyp bitsen. Şoň kardio diýärse. Kardio etmeli. Kardio algamak ýörüp algamaga wapşe. Dogry bizinki maly biznesim bar bolsa etjek, onu gije işlemeler we o kadar jüdürle gije işlenýär. Gije toýda bolly. Ýa, zalyny günnüz bir wagtda geçirä. Günnüz işlemelem de. Daň bilen däl ýöne. Wagt tapdy özüň tapla. Bäh. Şaýmydyň o. Protein, kreatin ulanýarmy diýe. Ana şu gatgow sorada bak, göräňden şudan. Her kim diýär, esasan TikTok, Instagramda maşgala kan toýda zatdan goýsam kan negativ kritika ýok. Ýöne sportdan goýsam başlaýarlar. Murat Molla bir gede çykarypdyr da boş proteinli komediýa, şondan bäri boş protein diýen söz köp ulanýarlarda. Himiýa däl. Sportini pitany ýürütüň ady bar. Her kim edýän öz işi bar. Şoň üçin internetde ýazyp görýän, hiç şeýle on edýän ziýany enlikleriniň barlygy ýoklugyny organizm ora her kim asadynyň himiýa däl ol. Ol gerekli ýürütü, ýani ýaly ýüregiň agyryny salýar zat diýen goçmaça sportini dabawkalar ol. Şoň üçin kreatin içýän, protein içýän bar. Protein gymmadyr. Başda içmady kimman, şoň üçin alamam. Dünýä boýunça milyon % näçik müňlerçe gerek isledini edilen samy nomer 1 bezopasny dabawka. Ýanlar üçin, erkek kişiler üçin hiç ýan ýok. Kreatin. Ol silavoy goşmaça güç berýär. Teret ştaýda bara vitamin edil protein däl, kreatin hem däl. Ýöne marka bolar. Zala gitmäge, hasam bir gowuk almaga, hasam bir şu günnülük gerek vitaminlerden bir geljeň bilimde sana da ziýan etmezmi? Geljeň bilimi. Mähirli ýol. Köp sag bol. Tarih gatna. Paka dursun. Soň gaýdaňda ýatlatyýan. Boloýun diýse, hemme alp barjylardan has gowsy bolup bilýär. Şu zatlardan saklayan zat nämeke? Toýst hemmesinden gowa diýmän raýdaňa. Boloýun diýse, bolup bilýär öýle şu wagt. Näçe bolanok? Da şükür Allah şaýat özüme gowjy näle? Gowjykdyr, haýsma da ýalňyş düşünme. Gow men dikdir diýemok, ýöne özüme gowdurun öýdýän. Gowlan bir ýerde öýdýän özüme boldy. Onu planyny gow diýiljek. Sebäbi islenlik toý diýen adamyň islenlik tomoşaçyň, islenlik ýa-ni patpiçikleň öz isleýän gow berýän zatlary bar, gow berýän alyp barjylary bar. Şoň üçin şoňa ýöne özüme gow alyp barjy diýip, her kim öz ugry boýunça diýip düşünýänler. Top 3 diýikdir siziň pikiriňiz ýöne hemmesem gow diýip jogap bermeli däl diýseler diýe. Özüň taşsam bolýar. Bolýar. Skromny kenin öýle. Gat skromny men. Şoň üçin özüm salamok. Şoň üçin özüm salsak. Ýa top 3. Men diýip bilmän olar käne olar. Men iýerleýän maýdanyny. Hemmesine iýerleýän. Ayne bileme on ýa netije bermäne men. Ben öküldürnü diýen. Ýok, men çynymaýdym. Bir ak ýollar bar ýa-ni plany gowy plan erbetdi bilemok. Hemmesem gowy. Hemmese öz bolşuna gowy. Öz bolşuna gowy. Ýöne her kim öz ýeri bar. Men pikirimçe. Gapyda gowurlayan diktirler bar. Ýeňeş toýlar, gapy toýlarda. Bu restoranyň diktir bar diýip düşünýän men pikirim. Dogry alyp barjy diktir hemme taraplaryň bolmaly ýöne şo ýerde has öz ukybyny, has munaga gran goýup alyp çykylýanlar bolýar da.
Şoň üçin siz we Mergen aga we Resul we Begmurat we men iýerleýänler aýdýanlar. Türkmen wadyň alyp barjy oglanlary we men şolar patpisni boşlar iýerleýän. Nime perwan ýatnamal okman. Bolýa sawa şeýdeli. Sen aýdaly nikah toý edýän. Kime haş ederdim diýen. Awa kim alyp barardy? Kapıda bir toy etmeli, restoranda bir toy etmeli. Restoranda kim alıp barardy, kapıda kim alıp barardy. Top ikine bilýärsädir. Aýdym şada baglym kadýana. Ay bolýa. Kapı üçin men hökman diýen ýalyk 2 tane alyp barjyny hökman gözden tutýan we ökülemesinler, gowgorýan mekan bilen Begmurady. Mekan Fehedif. Mekan Fehedif bilen Begmurat ama. Begmurat restoran üçin gowy. Ýöne, näme şo gow tarapy, 2 tarap bilen men pikirimçe. Restoranny ne bilemek Mergena haş etmem edermi? Ýöne, men görösüm gelerdi. Sizi Resuli Begmurady. Mergena ýankalyk çekinerdim. Aramyz gow atnaşylýar, hemme tarap bilen gow ýöne edil diýmäge de çekinerdim ýöne men görösüm gelirdi sizi Begmurat ýa-da Resul. Ýene siz diýen birinji bilen. Sizi üçüňizi diýip diýen men. Sizi üçüňizi diýip diýdim men. Üçüňiz. Meni goşma meni. Men bärde neme de уже. Ну, грубо говоря, men territoriýamda sen bilen. Ýa-sama öýän ýaly bolup eşdilýär maňa. Bolýar. Ýok, çynym aýdyn, bolýar. Sen bilen Begmurady. Te has ýakynlyk görýän. Meni goşma diýen. Näme goşma bolýar? Çynym aýdyn. Ay şu wagtda men maşynym. Men maşynymda bar ýa-da. Ýolda goýmajaň diýen. Aýtmasaň goýýar näde pikir edip aýdýan. Men ýollaş getbeşe gatnaşýan, ak ýolda barýas, ak maşynada barýas, öwme üçinem diýem, öwme ogam. Goçmurat bromy. Goçmurat ýa-da Begmurat. Restoranda. Sebäbi näme üçin normal aýdyp biljek? Birinji oça stajyňyzam ol dile çeperlik ondan bundan dällänip, hemmesem sizem tanýan, sizem hemmesinem tanýan, hiç kim hiç hili neme ýok. Erkim başgalarym tanýan, şoň esasynda. Şahbaz jaňaty. Hani? Alo. Alo. Salam. Yine de salam. Yo, biýmezat ýok. Ýa, şoňyň dastakka. Tastak etdiňlermi ýa özümiz baralım näme? Ay tapaw diýok, ýene bir hili uğratmasyz bolduk diýerdiňiz etdik bir. Ýa, baýna telefonlar. İki adamın bir ýerde oturýarmy şo? Şu wagt bir ýerde oturýar, düşüp bolýardy. Näme de? Baraýlmy ýa? Baraýl, biz barars. Bar, jaňa ders çykaryp berseňiz bolýar. Hawa. Bolýar. Sağ olun. Heret men näme pikir edýän, ol jaňa edipdir, oturup spisek boýunça. Maňa da aýlapdyr. Meňem telefonum öçüge. Hawa. Öçük ýygyna jaňa elýär bolyn. Ýanky aýlanlaryň adyny aýdýar. Sen Goçmuratmy diýär. Hawa, men almadym da birinji özüm. Benim almadym. Almadym, ýok, size guluş. Sen bilen guluş durun. Almadym ta ýygyna aýlandym. Goçmurat asizme diýdi. Tak, innik soramyz, şoňa diýişkäri bilen araňyzda uly düşünşmezlik bolup gördümi? Ýok. Edin men bilen şoňa diýişkärleriň arasynda düşünşmezlik uly bolup görenok, ýöne daşkulaklardan eşitilýär. Soň eşitilip başlady. Men hakda ýöne Hudaýa şükür hiç alyp barjy bilen, hiç aýdymçy bilen özümi hemmesi bilen başardymdan gowalyp barýan. Daşkulakdan näme eşitilýär? Aýdyn, aýa gerek. At aýtman aýda näme diýjek bolan ýani? Ad aýtman? Hawa. Görýän adam eşitdi. Bak diýipdirlermi sen hakda? Bir aýlap bir aýdaý. Aýlap aýdaýna. Aýt bar bolýar bäri nemetmeli. Soň aýryty pauza berip aýdaýan. Ýöne men onu da hormatdan düşmedim. Geňiň bar men tanqidi, kritikan götürüp bilýän adamda. Gerek bola jogap berýän, gerek bola jogap berýän. Şo jogap nähili berdim? Gow sözler bilen, gow hereketler bilen jogap berdim. Kimdigini bildingmi? Ýok. Boldy. Bilmedim kimdigini. Ýöne gyzyklam däl bir tarapdan. Ýöne bir hili häzir şoň adyny häzir kamerasyz eşdäýsem, geň mürajaat gali. Geň görürsiň kam. Yer görmedim ya. Men geň görmedim. Diýäjek adammy şonu. Aýda diýäjekdir, öýtmedim başda bolyn. Ýöne maňa dahilli yer näme diýdim-de. Haýda aýdymçy bilen
bir toy alyp barmak has gowur ýaňyzy ýaranda. Men iýliklerim mada. Meselem ýakyn gow gatnaşan. Gatnaşmakda däl gurrum. Toy aňsat, ýöne imenne lezzet bilen soýan, aňsat soýan aýdym şin bir däl. Mekanata, durdy, jelil, lezzet bilen aňsat toy soýanlar şolar. Imenne men toy alyp barşymy kabul edip bilýänler we şolar esas köp gidýän. Köpem şolar bilen toyda köp görüşýär. Farka döre aýfanma. Gyýjagadyňyz ejesi bilen nädip tanışdyňyz we halap aldyňyzmy? Gyýjagadyňyz. Gyýjagadyňyz aýlap. Gönü aýaly maşgylya dilşat däl. Gyýjagadyňyz öyle. Kaput öýdäki men o ýylyň içeri däl ýalyk bolýarmy? Şo bolýar. Ömrak. Nime? Ejemle kakam gelaydın öýbarym kangun. Bun bararsın. Toraga diýen men. Toraga diýen. Ýok bararym näýe? Açarym bara. Nime? Tezam oşaş bitişmeli. Ejemle kakam gel öýardy. Ondan kakam dit tagyzyma bar, eneňe aýt gaýdaly ýöräli trol diýdi täwelin. Ejeme barıp. Sen atan gaýdaly ýa diýämiş. Enetine barıp ha? Sen atan. Men atan diýmen. O sen atan gaýdaly. Ýöne men gyýdymda da häset ba. Ma köplenç eje uy kakı. Kakı weje diýe. Şeýlemi? Şeýle ba. Ken bolle da ýön öwrüne 10 ýaşak gelýän. Hawat tutmaýsa diýle. Eje kakı uy kakı. Kakı weje. Ya kawat kakı. Hayfim da diýen men. Kakı ümi kakı diýdiň ne? Eje hem şaýat. O aşa şey diýdiň hayfim da diýdiň. Ýöne be diýen ba. Aň şu eje kakı eje. Nemem näçe ýaşynda? Maýda 9-10 onuň içinde de. Nädip tanışdyňa diýdi ha? Pushkin teatrda tanışdym. Pushkin teatrda tanışdyk. Gaýbana birek gowur ýadyk. Göni haraşmadyk. Gullyk edip ýörkem 2009-njy ýylda birat çykyş edildi bolyn. Ýeňiji bolduk ýarışda. Şonu komandyrymyz saýla diýdi. Ya 10 günlük diýince alışýarky. Opska bolýar. Wa neni 10 günlük. Ya da serjant zvanya. Benim 10 günlük diýdi täbi 31-nji dekabr günü berdi. Täzeli 2009-dan 2010-a geçen täzeli öýde geçirdim men. Şondan soň Dilşadyň Meden institutuna girip 2008-nji ýyly okuw tanymady Pushkin'i bilet tapşyrdyk. Ola geçdi, men ýykyldım, gullyk etdim. Ondan şo 1 ýyldan soň, 2 ýyldan soň men Dilşadyň öňkü kursda başladym. Onun içine ýetişek bolýar, kim ýok. Şonu Dilşady uçdum, telefon alışdyk, gullukda jaň etdim, SMS ýazyşdyk, tanışyp kursda başladyk. Ondan soň 2010-njy ýylyň fevral aýynyň 7-sinde söz aýtdym. Gullukda kam. Ofitsiýanýadaýdy. Olam elbetde bolýar diýdi. Pikirlenmän. Pikirlenmeka. Men pikirlenmäkäni sebäp goýýam. Pikirlenmän. Aýo bolýar, owa diýdi. Bolly 2009-njy ýylyň näri hala, 2010-njy ýylyň halaşdyk. 1 ýyl garaşdy, diýdim bolsa, gullukda kamda. 1 ýyl garaşdy. 10-njy ýylda gullyk oturup 11-de institutda giremdi men 1-nji kurs, olam 3-nji kursda. Şeýdi ben 2010, 11, 12, 13, 3,5 ýyl halaşdyk. 3,5 ýyl tamam toy etdik. Şu 2023-nji ýyla 10 ýyl boldy toy edilmedi. Jemalaňda da 14-15 ýyl bäri tanış. Boldy. Köp kişi üçin gyzyklydy ýani sebäbi ay goýan, gorkodýan, Dilşat diýen şu köp kişinin köp eken şu köp soragyň biri şu. Kene. Gurruk mersin da diýip aýdym. Diňe paýy boýla diýmen men ýa lüblü sany. Ýa lüblü Dilşat. Malades. Nem kofşup. Şem kof. Içmeli. İçäňmi sen? Ýok. İçäňmi içäň? Awo. Nem esas içäň adam. Amerikano. Esas içäň. Alo, salamu alaykum. Wa Dastavka wady? Goçmurad ağa bilen Goçmelay. Bolýar, bir gün
dam, gıydara veriyor. Edileňizde dursun. Salam. Ana siz göni ýaýlymda. Sağ ol, siz şuwat göni ýaýlymda. Meňde ismi tortlanmaz. Kysoklanmaz. Näňini üstüne adyňyzda Gowunç diýe. Bilen Goçmurat diýe. Maňa gowragyň talyňyzdan. Meňde şutämi? Duro. Gelmedim. Toş ýok. Herkel görmüş. Şu ýok ekene menden, şu ýok menden. Diýene, ýok. Ha, barak. Ýok. Barak. Bu gowky soň teret, gülü ýok senkiň. Şabaz minnettar, sag bolun. Gotlaňyz üçin. Owa. Emeden, kop bolýança dowam edeýärmi? Daway. Bäw diýmek. Bäw diýmek diýär. Nigiden çykdy? Manit, haçan ýadyma da düşün. Geçen ýyl badyma şu bäw. Men bilem o. Bir daha gerek diýdim, fişkajyk ýöne bir gireňde, bir story gireňde özüň zadyň. Men dilegeli diýildi. Etken tanqytla ýani ýok, ýerim inni storiesde başlaýan saram dostum. Bäw galy diýen ýalar dary. Hani bäw nirde? Ýok. Ýok ýöne bir fişka. Moş käbirlerini razraja edip nirde. Ne bolgusy zat diýen olam badyr ýöne. Köp bölük aglagy köp tarap, gow tarapy. Ýok, hiç zat diýmek ýok. Aňda galmak. Köp sağ olun. Renk ütködümäými? Awa. Ýaşy, nawa goýdymy? Böyle Sağ olun, Oğlum kalamaydın. Salamaýdy, sağ olun. Näme diýär? Inni näme diýär? Öz bähbediň üçin adamlar bilen gatnaşdyňmy? We şol gatnaşyklar şu wagtdan barmy? Öz bähbediň üçin. Bilemok bähbediň üçin näme hil bolýar? Ay, nemedirler ýöne? Nisandaý sowal, näme diýdi bolýar şu? Nisandaý kakraşyny. Bolýam kadýan hemme kişide de bähbedi üçin. Meselem, sen şol adamy gaty halawan baraňa, ine barbyr şondan bir bähbediň bardygy üçin zan agam diýilýän bolmagy mümkin ha. Hemme kişide de bolýam kadýan. Şu wagt aňyma hiç gelen okşan ýaly. Bolup biler. Ýöne başga bir tarapy bar. Biziň hemmemiz bir-birimiz bilen bir bähbedi üçin gatnaşýas. Meselem, dostuň bilen gatnaşyňda bähbediň barda, näme üçin? Saňa şol adam bilen gatnaşmak ýakymly. Sen şonu görseň begenýän. Şuna bähbedi ýerýän begenýär. Ay, şo bolýar da. Onda bar o. Onda bar bolýar. bolýar. Yani formulovka edip bolsa sonra goý. Öwürp bolsa. Bar. Hemmes bilen diýdim. Şu adam gatnaşýar. Ha, zavrşeňe. Şeýlemi? Hawa. Soňmy? Soňmy. Näme diýär? Siziň pikiриňizçe güýç nämede? İşte oňuna bolup dur, öýüň abad, ýakyn dostuň we sirdaşlaryň we gollayan adamlar bar. Hemme zat urup gidýär. O dogry jogap bolmakmy şu? Şo saňa güýç berýär. Owa. Güýç berýär Onu şonda. bilýär. Owa. Men pikirimde bilemok da güýç nämede. Men güýç öýüm abad, başgalarym ýanymda, hemme kişiň jany sag. Ýekäň çaň çykmaz ýa men pikirmçe dogry ýokýaň üç dirmaşan saňam bolyn. Gollayan adamdan ýanynda baý bolsa, şolardan güýç alýan meni. Çağalamdan, inamatamdan, dostumdan, işim uğruq gidýär, toýum uğruq gidýär, rızkar gelip durýar, Allah jan işden uğruq edip dur bolýar, şu güýç berip durýar adama. Inni şu wagt aslında jemlemelik dä bolýan. Sonra çykdy da. Durmuşda ine şu wagt sen Hudaýa şükür gowy diýen hemme zat. Durmuşda gaty dargyp aljaran wagtlaň boldymy? Şeýler özüme giň diýip hasap eden özüme. Ne alada bolsa hemme zat gowy diýen, içme salagan men. Hatda problemi bolsa bolmasa da hiç bilen paýlaşamak. Ýöne käwatça ýarlya, özüň bilen ýarlyan. Ýarly çykýar da bir zatda çykýar şol. Çyk gitmese de bolan ok, üç gidýär da. Şoň üçin özüm içme salýan, daragan wagtyň deşat bar. Şoň aýdýarmy? Köp saat aýdýar. Aýtma wagtda bolup biler ýöne. İň sırdaş ömürlük gitjek adamyň da düşünýär da haýran garaýman. Şoň üçin şoň ýaly adamlar hemme kişi gerek. Ýanynda ine taňdan ýakynmy? Arkaýyn diýip bilýär howa diýip. Dogry käbir zatlarda her kim öz ýeri bardyr diýilýär da onuň. Asla men üçin durmuşda iň wajyp adam kimdi? Mamam pahyyrdy. Nomerajyn hemme kişidenem. Ejem kakamdanam, dişatdanam, hem birinji otur iň pik kim? Sebäbi meni nähili şu
Sen ağam tanıyan bolsaň, meni näkil tanıyan bolsaň, häsiýetim ba bolsa, mama pahyr beripdi şonu. Şoň elini ulalım men. Bolsaň, ejem kakym öz ýerleri bar. Boldy. Soň Dilşat Uda şükür näçeler ýaşap düşünýüp ber. Ýem geçmele, ýeňip geçmeklik üçin hem ýökölüň ýeňip bilmeýäňler. Şoň üçin esasat o günlere başına düşmesin hiç kim. Düşse de şonu elimizden kıyınçılığı yeňme geçirecek Allah için ilk ölen Allah olsun. Yüreğinde kursan açık etsin yolumuzu. Şunu yani sen yani maşgalalığı, dostlar hemmesi bolmalılar şu gerek ekkenler şu. Qowdat şu. Qow jemledin. Ha, qow jemleme boldy. O gündik tepede de başlamızda. Düşen oğlum yaradı mı? Qowwa, gatwa. Yasamalığa mene. Yo, şu tepleş gidip otur da o şoň üçin menem ähli taň bilen ýasymlar turdyk bolan gydym diýär sel bugün bir ýere gidelli ýa. Menem işim bar diýdim. Ýadga bar ýanydim. Onda bugün gitmeýär sen gelmeýän wagt bilen ýa geçdi hemme zat ýapylyp giderdi ýa. Yok, ana yetişer. Wagt şu wagt. Şoň üçin ulajak wagtda. Ulajak wagt. Sen telgen ýanyp menem Aýşadyň ýanyda diýip Aýşa häzir 7-de spektakl başlaýar. Ýene kakras soňy diýin. Spektakl nerede näme? Teatrda. Dilşat 7-de. Bad Ha, ata. görmäge diýenmi? Eýni gitmeli bolýar da. Aýşat aňarda da. Görüs. Men hem gördüm-de. Görmedim. Häzir boş barma, ergül almaly bolar. Ay. Gülem almalymy? Tort bolanak mı, tortma? Yok ýa vitamin ertäýini. Wo? Vitamin tort. Sayla. Torda goýup kiro. Ikisine mal o. İkisine elberim. Sağ ol. Çağıran üçün. Sana minnettar. Sağ ol. Bro. Sağ ol. Sağ olsun. Vahe.